Magtymyl turaby. Döker bolduk ýaşymy. İster ellen çıka döwlet humayym, dowa kılıp döker bolduk ýaşymyz. Dilegim duşeyle gödel Allah'ım ersin bolduk gitti gyzyl başymyz. Hydyr geden çölle iller ýaýylsyn, ýurt binamyz gaýym bolsun, goýulsun. Çille mest nerlerimiz barça ayılsın, bir sofrata eda olsun başına. Dervişler köňlüjen dursun namaza. Yigitler yığılsın söhbete saza. İlimiz ulaşsın, soğulmaz ýada, towsan dolup tamam olsun başına. Türkmenler bağlasa bir yere bili, gurdar gulzumu derýaýynyly, teke yomut göklüň ýazyr alili, bir döwlete gulluk etsek başymyz. Magtymly diýdi janyň diýildigini, musulman goýma kafir horlugyna, rowaç bergil yomut göklüň birligine, ol kemal hanawan bolsun başymyz.